Bu gecede de inşallah Hudaý Tebarek ve Taala'nın ulu kitabından Kur'an-ı Kerim'den Sure-i Kadr hewara tanış suraňyz mübarek Araz aýynda tefsirini, manasyny kän eşden suraňyz şonu inşallah ilki terjümesini soň bir hulasa manasyny ondan soň birazcık tefsirinden aýdaryp İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Biz şonu Kadr gecesinde indirdik. Şonu diýeni Kur'an'a diýe Hudaý Taala. Şeksiz şüphesiz Kadr gecesinde indirdik. İnna Arap kelamında gelse hemişe hukman diýdik. Yani bir zat şeki şüphesi bolmasa şoňa inna diýe şo. Enzelna diýeni indirmek, bir zady belentden etege indirmek. Leylet diýse ya leyl diýse Arap dilinde gece diýdi. Kadr manasy geler, kadr bir işe bername dökmek, ya kadr hurmatdan. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kim sana bildirdi kadr geceň nämedigini? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme diýe Hudaý Taala. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Kadrın gecesi 1000 ay kadrsyz gecelerde ibadet etmekten gowdur. Edrak ediyen derk, şuur. Ve ma edrake kimsenin derkine, şuuruna, aklyna berdi. Ma leyletul kadr gecenin nämedigini? Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Elif diýeni 1000'e diýerler. Şehr diýip Arap diline aýa diýe. 1000 ay kadr gecesi beýleki wagtlarda ibadet edeninden hem gowra. Tenezzelul melaike. Kadr gecesinde Kur'an-ı inşiyana. Kadr gecesinde tenezzelul melaike. Perişteler de iner. Melaike diýse perişte. Ve ruh da iner. Ruh Cibril perişte ya bir ulu perişte ady. Kadr gecesinde bizni Rabbihim Hudaýyň ejazeti bilen perişteler ýöne bir adamyň kıyan halan ýerine gidip halan ýerini gelip ýörenden her zady Hudaýyň ejazeti bilen ediyen min kulli emr. Şu dünýäde hemme zada bername dökmeden çürüýün, hemme zadyň barasynda şu gecede inerler. Selamun hiye hatta matla'il fajr. Kadr gecesi salamdan doly, daňa çelli Hudaýyň salamy boljak perişteler tarapyndan. Bu sura Mekke'de inen Resul-i Ekrem Medine'ye gitmenka inen suralardan 5 ayet var. Görüşüňiz ýani. Näme sebepli şu sura indi ha? Geçen jeleselerde aýtdyk, her aýanyň, her suranyň bir inmegine bir sebebi var. Bir gün Peygamber aleyhisselam sahabalarynyň arasynda 4 uly adamın gurrunu edipdir. Şola hewara 80 ýyldan gowrak Hudaýa gulluk eden adamlar var diýipdir. Hewara 80 ýyl kän zat. Birisi şonuň Hazreti Eyyub peýgamber. Bilýäňiz, birisi Hazreti Zekeriya, birisi de Hazqil nebi, birisi de Yoşa diýen peýgamber. Şu dördüsi 80 ýyl Hudaýa gulluk eden adamlar tarihte bar diýipdir, şule geçipdir diýipdir. Şonda ýanyndaky sahabalar heýran galypdyr. 80 ýyldagy bir adam Hudaýa gulluk edýär, hewara geň zat. Şonda Hudaý Taalaga hemme zat aýan äge, şonda Cibril perişte diýip sen git Peygamber aleyhisselama aýt. Şu adamlar, şu 4 adamyň 80 ýyl Hudaýa gulluk edenine özi ummeti heýran galyp otyr. Emma sana da bir zat berjek. Peygamber sen meniň ummetim näjere bolar? Hiç ömrü ýok. Kulli ýaşany 80 däl. Onuň näçesi çagalyk bilen geçýär, asylyk bilen. Şonda narahat bolup heýran galypdyrmy? Sana bir gije berjek. Bir gijede 83 ýyl 4 aýyň kadr hurmaty ýygnanan bir gijede. Şu gijede birje gije gulluk edip bilseler
Şonda şu surany indiripdir ha. Leyletul Qadr hayrun min elf şehr. Yani 4 adamın 80 yıl ibadet etti diýeniň nenem gowrak bir gije. Yani 1000 aydan gowy bir gijeni saňa berýän diýip Rasul-i Ekrem onu hoş bolupdyr, sahabalar heýwer hoş bolupdyrlar. Suranyň hulasa mazmuny şeýle şu gurrunlary ýerleýär. Qur'anyň inen taryhyny bize aýdýar. Yani Hudaý Taalanyň Lawh-y Mahfuzundan dünýäniň asmanyna bir gijede inipdir. Dünýäniň asmanyndan Beyt-i Izze diýen ýerden ýere 23 ýylyň içinde inipdir. Yani her gerek wagtyny ýankyana bir ittifak düşende bir sebeplerde, zatlarda, jeňlerde, soralan zatlarda inipdir. Qur'anyň inen gijesi Qadr gije diýip beýan edýär. Qadr gije Qur'an inenden soň heýwere qadrly, hormatly gije. Hatda bir gijesi 1000 ay ibadet edeninden gowy. Beni İsraillerde geçen ummatlarda bir nefer 1000 ay ibadet etmese, yani 83 yıl 4 ay 1000 ay bolýar. Şoda garan Hudaýa kulluk etmese abid diýmeýmişler ona. Bir adama abid diýjek bolsaň, abid diýeni Hudaýa ibadet eden, 1000 ay ibadet etmese abid diýmeýmişler. Şu bir gijesi şu ummatyň şol abidlaň 1000 aýyndan gowy. Periştelerin injek gijesi, ulu periştenin ruhun injek gijesi, o da Hudaýyň ijazasy bilen öýlere geljek gije. Şo gije de gün batandan daňa tinça salamu salamatlyk bolan bir gije. Şo gijede hem dünýäniň hayır bereketleri, taqdiri sernewişdimizi perişte Hudaý tabil berjek, hem eden ibadatlarymyzyň sawaby kän boljak. Yani beter bir ähmiýet bermeli gije diýip şu sura şonu beyan edýärmiň tefsiri inna anzalnahu fi leyletil qadr. Qur'any biz Qadr gijesinde indirdik. Qur'anda aýdýa Hudaý tebarek we taala Sure-i Bakaranyň 185-nji aýatynda şehr ramazanellezî unzila fihi'l Qur'an. Qur'any diýe Aradan içinde biz indirdik. Aradan içinde gijede o gündüzlüğü belli değil yani. Yankı şehr ramazanellezî unzila fihi'l Qur'an diýenden. Soň başga bir ayet aýdýar inna anzalnahu fi leyletin mubaraka. Şu Qur'any Aradanyň içinde bereketli gijede indirdik diýe. Ni gijedigi muşakhas bolýar. Ýöne haýsy bir gijedigi o muşakhas bolmaýar. Onuň üçin şu surada 3-nji muşakhasatyny Qur'anyň aýdýar. Aradanyň içinde bir gijede indirdik. O da Qadr gijesinde. Bir indirdik diýeni, ýan gaýdyşmyzy ýani Hudaýyň öz Lawh-y Mahfuzundan dünýä asmanyna indirilýär. Yani hemmesini kamil indirilýär. Soň dünýä asmanynyň ittifaklara, bolagaçylyklara wara 23 ýylda inýär. Şaya Qur'anyň azamatini bildirýär. Inna anzalnahu biz indirdik diýse, bir uly bir işi özüne söýese, men etdim diýse, heýwara şa edilen iş uly bolmaly. Edilen işte bir aýyp işgal bar bolsa, her kim biraz özüni qıraq sowjak bolýar, başga kişi hawala etjek bolýar. Ama Qur'an aýyp işgaly bolmandan soň Hudaý Taala aýdýar, biz şunu indirdik diýär. Yani insany jin şuna hiç işgal getirip bilmeyen, şunun bir inna ataynaya suratyny oňarmayan kitaby Hudaý tebarek we taala aýdýar, şunu biz indirdik. Hem Qur'any inen gijäge de qadr berýär, hormat berýär. Qur'an heýwere bir muhim kitap bolandan soň bir ulu adamyň dünýäde dinde bir ýaxşy iş eden adamyň mydam taryhy tutulýar. Ölüp gitse-de şonuň bolan güni diýilýär, şonuň ölen güni diýilýär, bir ululanyýar, ýatlardan çykmaýar. Qur'an heýwere bir muhim kitap bolandan soň dogry bir gijede inipdir dünýäň asmanyna tamam bolupdyr. Şonu her ýyl bir ýat bu taryh tekrar edilýär şoňa. Hemişe arada Qadr gije bar. Qadr gijäniň muhimligi
içinde Kur'an inenden son muhim. Yani bir ulu tarih şunda geçeninden son näme bolýar? Muhim bolýar. Yine bir zady inna enzelnahum biz şonu indirdik diye Kur'an'ın adını da tutmaya. Ayol asmandan inen zatlan içinde muhimterin zat Kur'an. Yağına miniye, qara miniye, her zat asmanın tarihte gelipdir, gaha azap gelipdir. Musa peygamberin kavmine 40 yıl azuğa da gelipdir. Kän zatlar asmandan gelipdir. Biz ýek rahmet de gelýär, asmandan ders bela de gelýär. Asmandan inen zatlaryň içinde iň kadırlyrak zat Kur'an. Onun için adını tutup ýörmeýär, o il biler diýe onu. Innäňizler biz şonu indirdik diýse, bir muşahhas bir kadırly bir zat Kur'an onu özleri düşüner diýip Hudaý Taala şonu aýdýar. Şu Kur'an'ın içinde geçen celeselerde de sual oldu. Hudaý Taala özüne bir zady söýäp aýdanda iki forma gepleýär. İnni ya inna. Bir yerde diýär inni enallah, şeksiz men Hudaýyňyzdyryn diýär. Bir yerde de inna bizler inlerdik. Yani kän ýanyga edip diýär. İnni diýse bir men diýdik. Inna diýen bizler diýdik, kän ýanyga edip diýär. Näme diýip şu işe diýär? Inna arsalna Nuhan, inna a'taynakel kawsar, inna anzalnahu fi leyletil qadr. Bazı yerlerde bizler inlerdik diýär. Ulamalarymyz aýdýar, köplenç Hudaý özüniň birdigini ile düşündirjek bolanda men diýip gepleýär. Inni enallah, men Hudaýyňyzdyryn. Emma bir dünýäde bir iş etmeli bolanda, ne Kur'an indirmek ýanak, ýani peýgamberi vermek ýanak, şuňa meňzeş bir işleri gurrun edende onda bizler etdik diýär. Yani kän ýanyga edip aýdýar. Bu manada kän manany alınmaýar. Hudaý kän diýdigi däl, ýöne özüni beter bir uly zatlygyny bildirmeden şöreýin. Çün eden işlerinde ilminin, güýjüniň 8 tane sıfatynyň hemmesiniň naqşy bolandan soň onda azamet bilen Hudaý tebarek we taala inna kelimesini aýdýar. Özüni täzim etmeden şöreýin. Çün hemmimiz bilýär. Bizler diýsin ya men diýsin, tapawut etmeýär. Hudaý bir o. Hudaý hiç iki däl. Hudaý iki bolsa bir nizam bu durkyna durmaýar. Bir o diýemen ýagyn ýagdyrjak, o diýemen gün çykarjak diýe behem oraya eglemen. O Hudaýyň birligi hemme kişi bilýär. Onun için bizler diýen ýerinde de ýene şu Hudaý bir, ýani özüne täzim etmeden şöreýin ona aýdýar. Näme sebepli Kur'an yekseri şu lawh-y mahfuzdan şu dünýä iňi berse bolmaýam ha 23 ýylyň içinde. Muny getirip lawh-y mahfuzdan dünýäň asmanynda bir goýup, Beytul İzzet diýen ýerde goýup. Ondan soňra ýene 23 ýylda ondan bölek Jibrail gidip getirip näme bi biziň adatymyza görä näme bu derde herek alyp beren ha. Ýok. Bir hewara bir kadyrly mihman bir ýerden gelende obanyň garasyna gelip düşse hewara il begen ýa indi gelipdir, ýakyna gelip düşüpdir. Ay müştilykçy gelýär. Begenşip ya bir ataňa bir ýerden, ya bir kardeşe bir ýerden bir muhim adamdan nama gelse, senem şonu okasyň gelýär, bir muhim adam nama ýazypdyr ony. Kur'any getirip dünýäniň asmanyny ýakynyňa getirip goýýar. Hewara bir hoşluk, şatlyk, bir kamil kitap bize gelipdir. Yani 23 ýylda elimize ýetjek şo. Şu manalary biziň zehnimize bermeden şerin Hudaý tebarek we taala Leyletul Qadr. Qadr giýje. Indi giýje qadrlymy, gündüz qadrlymy ol bir jelesede onu gurrun ederik. Bizde qadrly giýje, Kur'anyň inen giýjesi. Qadr diýeni bira ediljek işine bername dökmek. İnna kulle şeyin halaknahu bi qadar. Yaradan zatlarımızın hemmesini o da bername bilen yaradıptır. Aleki zat yok. Hay fakir Jowan öldü de. Hey fakirin günü xor bolup gezip ýör.
Ay fakir falan jere boldy. Va o bende ajap boldy. O saadatly hewara qowy. Bula hemmesi aňyrda hesap şuda bula. Daqiq. Inna kulle şeyin halaknahu bi qadar. İnna anzalnahu fi leyletil qadr. Yani bernamanyň gijesi. Şu gijede gelecek ýyla çelli qadr gijesinde gelecek ýylyň qadr gijesinde çelli näme bernama bolsa Hudaý tebarek we taala periştelere täbil berýär. Ölümün periştesine şu öljeklenkini. Rızkın periştesi Mikail'e yağın, ne miqdar yağın yağmalı, ne miqdar gün çıkmalı. Hemme zatlar öz periştelerine täbil berýär. Onsoň şu gijaga, şonuň üçin bernama rizinin gijesi şo. Yani qadr gije diýeni. Birisi de qadr erziş. Biz diýek qadr hurmat goýsana. Hi qadrym ýokmy şunça. Qadr diýeni erziş, qadr hurmat manasynda da bolup gelýär. Şo gijede eden ibadatlaň hewara qadrly bolýar. 2 rekat okuýsaň, her rekatyň 1000 rekat ýani. Beter qadry ýokary gidýär. Şo gijede bir gijanyň özünde 1000 aylyk ýoly teýe diýär musulman. 1000 aydan gowy gije öýüne gelýär geriye. Öýüňde de şo 1000 aydan gowy gije. 1000 aydan gowy uzagrak ýoly bir gijede teýe edip bilýär, qadryny bilse, qadr gije, erzişini bilse. Onun için qadr gije diye biram qadrli kitap, qadrli ummata, qadrli ferişte Cibrail'in dili bilen gelýär, şo gijede inipdir. Pes erzişlen gijesi o gije. O gije oturýak biz ay qadr oturmaly. Ay qadr inşallah oturmalydyr. Ha hukman qadr ho oturmaly. Hewara qowlat. Liyali ihya diýerler. Hey Recep ayının 27'sinde oturmalı, Aradan 27'sinde qadr oturmalı, Mered ayın 15'inde oturmalı, hey oturmalı danaçı, näjere oturýak. Qadr gijede, qadr ady üstünde qadr hurmatyň gijesi. Biz gaýtyp gıybet edýek, qadr hurmat şikeni edýek. Diýek bir musulmanyň hurmaty Beytullahdan ýokary diýek. Bir nefer Beytullah'a Hudaý nekerde eli bilen ağzının tüypürcüğünü çalı bilmeye. Ama Beytullah'dan hurmatlı diyek ha, onda da ona bari yok zatlarımızın hemşe diyek ona çespleyek onun bedenine. Perişteler geliyor şu iyice. Asmandan geliyor perişteler. O perişteler gelende bizim fakir periştelerimiz, amaliyadan periştelerimiz bizim ağzımızdan çıkan kafalatları geliyor fakat. Olara geliyor bir mahvul bir zat, yani bir yerde bir nemaişga açılsa, bir mowza açılsa, içinde varsan biderek lady goýulsa, näçe daş yerden wörme mowza açılıpdyr şäher pyragıyda. O geliyor, hiç bir zat yok ki bunun içinde. Gaýtyp aslan goýulan zatlar wörengden wörmesen gowy. Bu kadar asmaallary Sidratul Muntaha, beýleki asmaallardan perişteler gelýär. Näme tarih ettihaby, oğun atalarına secde etdiýildi bize. Ay bizim Hudaýa pişnahat berdik, ay Hudaý. Bulara sen diýen bularda hem şahwat bar, qahar bar. Bunlardan dogrular çykmaz, bir pişnahat diýdik Hudaýa. Hudaý Taala men bilýän siz bilmeýäňiz diýdi. Bulardan peýgamber çykjak. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yani. Hazreti Adam'a taýipdirler diýe. Ay sen boğdayan bir mana boğday iyidin çıkmalı 5'ten diýilen bu hemmesi mana adamata. O seni yere oklap senin neslinden Muhammed peygamber döreçek bolup edipdir. Ay öjüredini bilsem ben boğdayın koku bilen yerdim niftirdi. Muhammed peygamber menden döreceğini şu an bilsem koku bilen yerdim boğday edipdir diye. Yani secde etmekde pişnahat beren mahluklary, hani şoň nebereler näme diýär. Hay pikniğin başçysynda gıýşarşyp ýatyrlar. Gıybet edip bir-birini aslında iyip etinip, Kur'anlarında da diýär gıybet adamyň etini ýemek. O şio, ya onu diýdirmeň diýär Hudaý Taala. Şo gijede siz bir nemaýişga asmandan, alem-i melekutdan gelýär, sizi bir serbesini dogurla diýmekmi biz? Bu adam geliyor ganimetdir.
Yani asmanın perişteleri kullen senin üstüne dökülüyor. Birbirinden ayıp ediyor. Harim şikeni ediyor. Ay şahsiyetlere daha derru izharına da falan nedir adı derru. Salahiyet verecek yani eylemiyor. Red. Bir vakit Mevlana Celaleddin Rumi diye bir 4 tane Hintli diye namaza duruptur diye fakirler. 4'üsü niyet edip hay ihlas bilen nefil okal deyip mescide giriptirler. Ondan girellerinde namaz okuyup otururlarında birden alan keşem kapıdan gelip giriptir diye. Yankı namaz okanın biri yankı alan keşe deyiptir diye. Sen alan çektin namazın vakti boldu mu deyip soraptır diye. Öller nefil okuyup oturamaz mı? Şimdi vakt bolsa cemaatem ederik deyip. Öyle namazın içinde olmalı. Buna namazı batıl oluptur. Onun yoldaşı 4 neferin o bir de namaz okuyup oturamaz. Yoldaşına diyem olmalı. O sen namazın içinde gepledin, namazın batıl oldu. Bu geplese mınkı da batıl oluyor. Ondan sonra ol üçleyinci Hindu diyem olmalı. Sen ona namazın içinde gepledin, namazın batıl oldu diyen özüne mi gepleyip otuyorsun ahirini? Bu da gepledi, bu da ona attakan ol, mınkı da batıl oldu. 4. de elini asmana kaldırdı, Hudaya dergahına şükür deydi ya. Bu 3'ü de namazlar batıl oldu gepledi. Men Hudaya şükür namazın içinde geplemedim. Yani bizim Kadir Gecede eden işlemimiz şey. Yani Hindulan bernaması yani. Ay ona attakıyak özümüz arası yani. Halka kara deysek özümüz yani o forum değil. Ey xanak cani ki eybi xiş değil, her ki eybi goft an berhut harid. Saadetmend ol bir adamdır diye öz ayıbını versen, Kadir Gecesinde otursan bir karanlıkta, halvatta. Nädäger aludegin bar? Kandında, çerbi hununda, peşarında, yani pervendede näme zayat icad edipdirin? Gıybat, töhmet, namahreme bakma, halkın hakkını yeme, 50 yıl tarihte näme güller ekiptirin, yazıp iveriptirin belende. Ve ida suhufu nuşirat. Bahadiri pervendelere kıyamette cevapku olmalı. Kadir şonun için koyulupdir. Zanke nimi uze Eybistan bu des, vandigar nimeş Zeybistan bu des. Yarimiz Eybistan'dan, yarimiz Gaybistan'dan bilin. Bedenimiz de Eybistan'dan, şukumdan becerilen, heyvanın becerilendir, beden becerilendir. Beden Eybistan kullan. Hiç adam tapman ayıbı olmaz. Onun için zahmet çekip yorma. Birisi de Gaybistan'dan, işi de ol belentten geliptir. Fenefaktu fihi mir ruhi. İçin bargı bizden döremeye. Al Huday Taala'nın tarafından gelipdir. Pes näme? Yarı Eybistan, yarı Gaybistan bunun. Şon Gaybistan'ın arasılamalı. Yani ruhunu näme etmeli? Arasalayacak bolmalı. Ay attaqtın Hudayın sünneti şeyle adeti dünyada men ayyara ahahu bi zenbin lem yemut hatta ya'malehu rawahu Tirmizi. Bir adamı attaqdı, tamam oldu. Ölmez taşo günahını amel etmese. Şoňa intiqad edip ayıpda kanladyny özü giriftar bolmasa ölmez bir adam diye. Yani Hudaýyň sünneti şeýle. Attaqanyň alny diye türkmen. Hey siz diýeniz ahulla nime Şaban'da da bizi otur diýeniz ay buýja ömürle ýazylýar, rızkle ýazylýar. Kadir Gecesinde de ýene de rızkle ýazylýar. Bu näjere oli hem Meradaýyň 15-nji gece ýazylsyn, hem Kadir Gece ýazylsyn. Ýok. Bunda Peýgamber sallallahu sual edipdirler. Peýgamber sallallahu aýdypdyr. Kadir Gecede kulli bernamalar dünyanınki yazılya son yankı Nime Şaban'da Meraday'ın 15-nji gecesinde kulli bernamalar yazılya. Son Kadir Gecesinde şu bernamalar periştelere berilýär. Yani da dedik periştelere berilýär. Ol ikisi hiç tezat yok. Fes Kadir Geceni näme belli etmedi ha Hudaý tebarek we taala? Kadir Geceni bildiğin mahfi. Bir topar zatlar var Hudaý tebarek we taala, bir hikmeti var, bir delili var. Üstüne aşmandırken bir tağatım var diye şu edilen namaz, arada, garibe sadaka, yaxşı söz, bir hoşberhor, şu zatlar içinde bir
bir tağat var, şonu ettin Hudaý senden razı bolýar. Bize diýmendir haýsy biri. Hemmesini biz ede olmaly, şulan içinde ahir şoda bolar. Hemmesini ettirecek bolup Hudaý tebarek we taala bize aýtmandyr. Hemme günahların içinde de bir günah var. Aynen min yani. Üstü bassın bunu fecir ediyor. Darga diye seni. Kullen Hudaýyň özünden kaçıyan. Onu da diýmendir. Kullen günahdan kaçın deyipdir. Şu bir muhim bir günah var. Şu günah belli olmasın. Bir minkari meydanda yören yani. Hemişe habardar var. O yüzden köşte olmaz. Bizden köşte. Ya duaların içinde İsmağdan bilen dua etsen men kabul ederim. Hudaýyň bir adı var, o adyny müşahhas etmendir bile. Şol adı tutup diledin tamam, Hudaý bilen araňda remz, onu kabul. Emma onu bize Hudaýyň hemme atlaryny 99 adyny biz ýad edip tutmaly. Ahir şolan biri Hudaýyň şo ula ady boljak. Namazlaryň içinde bir namaz var, orta namaz diye Kur'anda, şonu müşahhas etmendir. Şo biter ýokary erzişi. Kindin namaziye, beyleki namaziye. Cumga gününde bir lehze var. Şonda dilek ettin bir o berger diyor. Onda diýmendir. Ay imam menbere çıkan vaktinde kindinden soň ay her gurrunla ben atandan ta gün matinça dua et. Sowabı kan galan, o şu duandy sen taparsın, şu wagtda taparsın diýip Hudaý tebarek we taala şofarum goýupdyr. Ölümüň wagtyny belletmendir. Hemişe amada bolsun, dursun deyipdir. Kadir giyeceğini belletmendir Hudaý taala. Her giyeceğini kadir bil, özünden gaýryny hyzyr bil. Hemişe sen näme etmeli? Habardar bolup durmaly. Şu aralaryň işlerinde kadir giyjek geçe olmasın. Ýylda birje defe gelýär. Awa, birje maşin gelýär. Heýwara habardar bolup geçmeden şondan galar, tamam. Şicre zihniyet bilen kadr aktar deyip sana näme Hudaý taala goýupdyr. Ya yaradan kadir, gudratyň kendir. Ol gudraty işlere akıl heyrandır. Pikir yetmez ya Rab neçik penhandır. Zulmat içire goýdun, soň ýakşysyn. Hyzyr aleyhissalam diýek biz zulmatda, garaňkylygyň içinde näme edipdir? Gidip arzyşly suw tapypdyr diýek. Kadir giyjede giyjanyň garaňkylygynda goýupdyr kadir hormaty. Kur'any giyjanyň garaňkylygynda. Yine de Hudaý bize şunu diyen yani, ay bendelerim, size heýwara günah batır. Kadir giyjany men belli etdim, birden nefsiňize, şahwetiňize jydanman, şoýje günah etdiňiz. Min ay kulluk etmekden gowy bilen giyjede, min ay günah etmekden hem tilekarak bir azaba galardyňyz. O giyjede günahsız şeýra, beýletse beýle tersine düşende. Ondan soň eger bilip de şonu etsen, o beter ýokary bolýar. Şaýat bilmän etsin, onda Hudaý tebarek we taala biraz ýeňirrek tutjak. Şoň üçin Hudaý taala näme edipdir diýe. Şon eger bilip şo güýje hamal planlaýynjy güýjedigini bilip şo güýje günah etsen, onda jurmuň ýokary üçin wagtyň abraýyny bilip sen eni Beytullah gandy günah eden ýani tapawut etmeýe. Hatta bir wagt Peýgamber aleyhissalam mescide girdi. Hazret Ali'ye mamşanda Hazret Ali'ye diýdi, "Şo ýatan adam turuz" diýdi. Namazyň wagty boldy, täret alsyn diýdi. O zaman Hazret Ali'ye gidip turuzdy diýe. Turuzandan soň Rasulullah diýdi, "Ya Rasulullah, sahabalar hemme zady soraýarlar. Ya Rasulullah, näme sen özüň turuz olmadyň? Özüňe hemmimizden madam sowab almaly bolsa öňürdikler. Sen özüň aljak bolýan. Meşide de şeýma sowapdy, şonu näme maňa berdiň şoň sowabyny özüň almadyň?" Ali diýdi, "Onu men turulsam, ýok häzir ýatjak diýse, maňa terslik etse, o kafir bolardy. Men peýgamber ahirinde Hudaýa. Emma sen turulganda, "Ýok men birazjyk ýatjagam" diýeni bilen müşkil ýok. Sen özü ýany bir adam diýdi. Bilip, nagat peýgamberiň şefakaty şeýle, Hudaýyň hem şefakaty şeýle. Kadir giyjany aýnen şu giyje diýip belletse, şonu bile durup bir adam asy bolsa, onda beter günahkar boljak. Onun için näme edipdir diýip Hudaý tebarek we taala biziň cenayetimiz azalsyn diýip onu müşahhas etmendir. Bir de kadir giyje, haýsy giyje ka 20-sinden agry biz mudam kadir giyje muhadip hatymly köpelýär. Mudam bir 2 rekat nefil okulýar. Bir salalykda biraz ezafrak ibadet edilýär, tahajjud edilýär. Ay 20-sinden agry bolmak ihtimali ken diýilim.
Ondan şicre aktarıp yörsen, Hudaý Taala da şu Kadir gecesinde şu perişteleğinin de varyan mesela şulan adam ata secde etmeli bolanda hay Hudaý yaratmaly bolamda şunu yaratma näme gerek diýdiňiz. Häzir Kadir gecesini bilmän şicre aktarıp doktorup ýörler. Eger bilsele bola näme ederdiler perişteler. Bulu bulan hewara Kadir ýokary bir mahluk boldy çykdy diýip Hudaý Taala periştelerine şunu aýdar diýe. Sahabalardan birisi Hazreti Ebu Zer diýen bir sahabadan soradım niye? Şu Kadir gecen barasında Peygamber Aleyhisselam'dan soramadyňmy? Näjere gurrun aýtdy? Ol aýtdy Ebu Zer soradım. Ya Resulullah ilkiden maňa di. Şu Kadir gece aradan içinde bolýarmy, aradan başga wagtdan bolmak ihtimali barmy? Onda aradan içinde bolar diýdi. Aradan başga wagt aktaryp bermeň diýdi. Onda her peygamberiň döwresinde bolýarmy? Şu peygamber öldü, Kadir gece de tamam bolýarmy ya? Soňky ummatlaryna da galýarmy? Onda kıyamet güne çelli galar, men ölemden soňam galar Kadir gece diýip ýanky aýtdy diýe. Şonda arazanyň içinde ya Resulullah haýsy gecede bolýar? Onda iltemisuha fil ashril awahir. Arazan şu 30 günüň ahyrky 10 günüň gecelerini aktarıp diýdi. Ondan yine birazcık durdum. Şu ahyrky 10'nyň içinde haýsy bolýar Rasul? Ondan aňarsan sonra bermedi diýdi. Hudaý tebaraka we taala da Rawahu Ahmed onu diýmenler. La teselni an şeyin ba. Indi sonra bermemäň aňarsan diýdi. Fes daire biraz mehdud. Yani 10 giyeceğini bize aktarsa şu Kadir giyeceği duş bolýar. Yani bizim berki ulamalarımızın köpüräginiň nazary 27-nji gece. Yani 27-nji gecede durup diýip duruvermeli. O gecede beter wagty köpeltmeli. Yani ahyrky 10 hewara Hazrat Aýşa Peygamber Aleyhisselam'dan soradım diye Resulullah'ın zenanası. Kadir giyeceğini duş gelsem näme etsem gowy? Onda şu duany etsen Allahümme inneke afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tamam. Hudaýa sen günahları geçenlerin menin günahımı geçti. Günahın geçti şansın geldi. Yani arasalaya seni bir karantina ediye. Hak ediye beşte yarar ediye koyuya. Şunu dile versen deyit diye. Ve ma edrake ma leyletul kadir. Kadir giyeceğinin kadir hurmatını kim derköşü uğruna verdi senin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bizde ibadetten ilme geliyor ha. Yani derköşü uğra geliyor. Yani min ay ibadet etmek var, bir zade şuur bilmek o var. Hemmimiz biliyek, bilmeğin kaderi ibadetten yukarı. Bilivem hem ibadet etsen ona yeterli zat yok. Yani bilmeyen ibadet etsen yok, kendi özürü demesi yok. Bir işgalı olmak ihtimali var, bilivermeli. Fazlul alim alel abid ke fazli ala edenakum Rawahu Tirmizi. Bilenin kaderi bilmeyen yönü kulluk edenden eynin menin en etekterin adam bilen fasılam yanak diptir Resul-i Ekrem. Şunun için şu cellesele elhamdülillah bilmeğin uğrunda hemmimiz. Kur'an'ın içinde bir ve ma edrake geliyor, bir ve ma yudrike geliyor. Ve ma edrake nemeda sana bildirdi, kim bildirdi deyse onu derre öyle bildiriyor Hudaý Taala. Ama bir yerde ve ma yudrike kim bildirer deyse onda yok, hiç bildirmiyor. Hatta Peygamber Aleyhisselam'a da bildirmiyor. Kıyametin vakti yanak. Pes yönüşü bilmeli fark ediyor. Bir nefer Türkmen Sehran havasından geçse şondan sonrasan Türkmen Sehran'ı biliyen mi diysen o da diye biliyen. Bir neferem gelip maşini bilen gelip giyiriye Türkmen Sehran evvelinden ahirine çe. Bir vakt ona satışıp Türkmen Sehran'ı biliyen mi necir? O da diye biliyen. Bir neferem Türkmen Sehra'da gelipdir, bir gece kalıptır, bir öye mihman oluptur. Son bir satışıp sonrasan Türkmen Sehra'nı biliyen o da diye biliyen. Bir neferem 10 yıl şunun içinde oba aylanıp, bunun ferhengini, giyen libasını, pişiriyen zatlarını, şoğullarını, adab rusumlarını, toyunu yazını, hem adını yazıptır. Bundan sonrasan Türkmen Sehra'nı biliyen bu da diye biliyen. Yani bilmeli tabavut ediyor. Havadan geçenem biliyen diye 10 yıl içinde tahkik edenem biliyen diye. Ve ma edrake ma leyletul kadir.
Kadir giyeceğini bilişin näjere kim bildirdi sana? Hudaý bildirende bil, Hudaýa iman getirip bilemizde nihayet bilmek bu. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr ve ma kadarullah hakka kadri. Hudaýyň kadrini bilmeli formasında adamla bilmedi diye. Pes Hudaýyň kadrini bilmeli formasında bilmedi. O haçan belli bolýar bilmeli formasında bilmänimi? İşlerimizde evleviyet bendilerimizde müşahhas bolýar. Hudaý bir zat diye, dünýä bir zat diye. Hudaý bir zat diye, zenan oglanşak bir zat diye. Hudaý bir zat diye, goňlumyz bir zat diye. Hudaý hakykat bilsek, hemşe diýek, Hudaý evleviyetde bolýar. Pes elim kadir giyeceğin hormatını bilip kullen kellemize koysak bir giyece şu kadri erdişi var, şu kadri hormatı var diysek onda Beytullah gitmeli. Mesela bir namazın hamal 100.000 rekat yanı bolýar diýek ha. Peygamberimiň mescidinde şu da gar bolýar diýek. Beytul Muqaddas'ta bu kadar bolýar diýek. Emma şu giyiceli öz öýüňe gelýär. Beter muhim zata. Giyeceğini öýüňe gelýär. Sen gidip näçe hazine edip näçe nova yatıp şu jere hormatly kadyrly ibadetlere ýetjek zadyň näme diýär? Şol öýüňe gelýär. Rasulullah diýir bolsa şu wagt Peygamber ya Rasulullah, maňa kän zat öwretdi-de? Ilmiň kökü bilen näme etdiň derler o bizden sorar. Ilmiň kökü näme? Hudaý tanymak. Ha Hudaý tandyň näme diýerine ýetirip tany bildingmi diýerler o bizden. Şonu yerine yetirip tanı ondan beyleki şoňa diýerler iman. Pes biz näme etmeli? Hiç moga bärki gurrunly bilen özümizi aldatmaly däl. Kadir giyeceğinin hormat hatyrasynda näme etmeli? Bir maddi bakyş bilen bakmaly. Ay bäzi wagtda diýek, o falanjyr jaýgasy var, falanjyr pulu var, maşyny var. Hiç diýekmi biz? Falan adam kadir giyeceğini murattep ibadette geçiriyor. Ahirki 10 giyeceğini murattep etikafta geçiriyor. Namazı ömründe bir defa kaza kalmandır. Kaza kalanı da olsa falan adam yeksere kazasını alıp tamam ediptir. Asıl gurrun mında. O yok beylekiler tamam bark yani kat bolýar be. Ay 80 yıl tamamen maqam medrek. Son divara yapıştır koyuldu. Özünde akidiyeli ol etekte koyuldu. Bula yok. Bula bark yani bir lehzeyi kat bolýar tamam bolýar diýär. Emma hemişe kaljak zatlara, bakiyat salihatlara näme etmeli? Eger biz kadir giyeceğini, kadirini bilsek, Hudaýyň mustaqim nemayendelari ahirin o perişteler. Mustaqim nemayendeleri gelýär ýere. Onda biz aslen oya okuda bolmak ya beyleki bir munkerat etmek. Leyletul Kadr hayrun min elfi şehr. Erdişi 1000 aydan behter. Danışmentli diye adamın biçer bir teleke zadı korku yüreğinde. Korkudan yaman zat yok diye adama. Şu korkuyunu kim ayırıyor ha? Korkuyunu doktorun anına gitsen ayırıyor mu? Korkuyunu ya bir klinikte mudava oluyor mu? Korkuyunu kim ayırıyor? Korkuyunu şu Kur'an ayırıyor diye falan. Kur'an'ın içindeki zadı sen nokta ve nokta amel etsen hiç korkun yok. Ona hem sinesini süper ediyor diye. Okun önünde gidiyor öldüğünü öldür diye koy veriyor. Hiç mi? Hani yelleke şehade. Mübarek olsun sana şehadet. Habbezel cennetu ve yektirabiha. Bihterin be hiç yakin geldi. Ne mi şicire gidip ölüyelde. Hiç korku oların la yakşavna ahaden illa. Hudaý Taala'dan başkasından korkmayarlar. Şu korkuyunu tenha ayıryan zat şu kadir giycesinde indirilen Kur'an. İnnel insane hulika halu'an iza messehu şerru cezu' ve iza messehu'l hayru menu. Musibeti versen madam kıykalık ediye, mali versen ama hiç kime vermeye diye. İnsanlık hıslatışı diye. Ama Kur'an neymiş diye sana mizana getiriyor. Yani seni bir şu kadir giycesinde inen men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري ومسلم. Kadir gecesinde hiç yaltaçılık etmen. Bir adam namaz okuysa, kazan okuy, nefil okuy, zikret her näme geçen günahlarını mahveder diye Hudaý Tebarek ve Taala ayırar diye. Ya Habib Hak Resulü sen çın candan söylemişim seni. Dervişler kadir gecesin sen tek söylemişim sen diye mahtum oluysan. Dervişler kadir. Derviş diyeni
Evliyalar, veliler, kutuplar. Hudaý tebarek we taalanyň hedefi näme? Kullen bizi ibadata teşvik etjek bolýar, kulluga teşvik etjek bolup, näme diýip bäzi wagtda ibadete iki barabar tawap berýär. Inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Bir gynçylyk çeksen, iki asalyk gelýär izinden. Birden 170 gün 10 tawap berýär, aşru emsaliha. Birden 700'den yukarırak seb'a senabil. Birden bir hesap sevapları veriyor. Nemeden soruyor? İbadetle derman, sevapla teşvik. Şunu yadımızdan çıkarmalı. Fes tenezzelul melaiketu ve ruh. Periştelere miniye şovicede Kur'an'ın asmandan inen giyecesini hemişe direl diyella şu kadir giyecesinde mudam asmandan bize bereketli zat iniye periştelere miniye ruh Cibreil'e miniye fiha kadir giyecesinde biizni Rabbihim Perverdigarın icazeti bilen min kulli emr hemme bernamalara dehalet etmeden şurayın periştele bir imanımız bizim bir perişte imanımız var perişte bizim kabirde 3 saalımızı edecek emel defterimizi yazacak kıyamatta da bize behiştin içinde didar edecek şu perişteler dünyanın tedbirinde de vel mudebbirati emren dünyanın tedbirinde de dehaleti var la ya'sunallahu ma amarahum Hudaý aslan nasip olmay bizim yanıp değil şu mahlugatla näme gelecek näme hemme işlerin bernamasını tedbir etmeden şey yani bir mesele biz bilen perişten farkı biz cisimli zatlara beter enayetimiz var. Kimin ne kadar zat iken, kimin ne kadar jaýgasy var, kimin ne kadar güýçi var, perişte yok. Perişte o zatla bilen işi yok. Kim jawan, kim garry, kim yok. Onun ruh bilen işi var. Perişten metni nazarı ruh, bizim metni nazarımız ceset, cisim. Ruh hemişegi, ruh hiç ölmeye, tamam. Yani beden yaravdan düşende bedenden ayrılıyor. Yani ölmeye ruh. Yani beden ölüyor. Ama beden kuma dönüyor. Bizim kuma dönecek zatlar bilen kumdan becerilen özün alakası iken. Yok perişteden özü öcereden ruh. Pes bil perişte asmandan inen giyecesinde 26 gün perişte yanak olupdur. Günde imandır. Periştele ime. Bizim imandır. Ayak kalplerimizden telek ahlaklarımızı yakıp mıdır? Perişte bilen didar etmene bir liyagatlı bolar yanak. Eğer biz şöcür eden bolsa biz şansımız geldi kadir gecesinde. Bolmasa da yok. Perişte Hudaý Taalanyň mustakim memurları bir yere bir gulakan adam gelende kän bir etibar berýär gidiýär. Şöýde bir gülistan edýär gidiýär. Perişte de Hudaý Taalanyň tarapyndan mustakim gelýär. Rahmet, bereket bilen. Eğer senin liyagatyň bolsa, gowy istiqbal edebilsen, sen saadatly, bahtly insan. Bizni Rabbim perverdigarlarynyň icazeti bilen gelýär. Senin öýüňe girmeýe bir icaza. O menden icaza alman öýüme gelip perişte näme haky var? Yok. O eýen icazasy var. Bizni Rabbihim. Bizine meýämiz şu perişteleriň meýesi, şoň icazeti bilen gelýär. Bir rişedar gurrun ha. Yani aňarsy Hudaýa var ya, yani bizim kıyamette yanında hesap verecek Hudaýymyza var ya. Pes o zatlara da dikkat etmeli. Hazreti Ali aleyhisselam aýdy, şu gece perişteler salam berer. Hudaýa senin günahların için üzem urar. Her kime perişte salam berse bakty geldi günahı geçiler diýip aýdy. Yani günahı geçtirecek bolmaly. Perişte uly biz bir ulakan takdirin yanında, bir ulakan bir adamın yanında baramızda namazımızı ne kadar cahil okuyak. Yüreğimizde hatta vasvasa gelmiyor. Şunun yanında duramızda hiç dünyanın fikri gelmiyor. Perişte heyvara bir ulu mahluk. Çok iyice biz neymiş etmeli? Heyvara huzur bilen hatta didar edecek Cibreil perişte. Bir adam çok iyice Cibreil perişte didar etse bedeninin derisi yığırlar. Wedinden yaş geler hatta yüreği ezik bolar. Yüreği sazada eziler şoýyca alaýymlary var. Eger sen liyagatyny tapylsan şu jura zatlar bilen periştele geljek asmanda yok ibadeti var mana. Yerde qariba
Akidiyen sadaka veriyen, aç pişiriyen, nakar pişiriyen, pul veriyen, fitranı veriyen, şoğuyca vacibatını hesap edip veriyen. Asmanda yok bu bernamalar. Asmanda nakar yiyen yok o yüzden. O yüzden birbirine sadaka vermeli o bernama o yüzden yok. Yerde asilan ağlanını verecek perişte. Günah ediptir, günahından, yazgından Hudaya boyunlu vurup ağla otur. Hatta Huday Teala diye Subhanallah, Subhanallah diyenin sesinden yazgını dilep Huday Teala'dan ağlan adamın sesi bana erzişli diye. Asmanda bir bernama yok. Asmanda yazıklığını koymayarlar. Te yazıklı yazgını diler yani. Yerde şu bernamaları vermeden çürüyün, perişten hemşedecek, gelecek. Tesbih öz kemalimizi izhar ediyor. Ama günahımızı dilemizde Huday Teala'nın güzeştiğini izhar ediyor. Onun için günahından ağlamak hatta tesbihten de erzişli deyip aydiye. Bir vakit Hazreti Davud ölecek bolanda Hudaya detti, Süleyman'ı da menden son öldün iyi de ha. Men bilen necere bolsan oğlum Süleyman'ı da iyi de var. Onda Huday Teala Süleyman'a değil. Süleyman senin yani men bilen bolsun. Benim onun bilen bolarım diye. Yani asıl şunlarımız. Hudaya günahımı geç, Hudaya dünya malını ver, Hudaya canımı sakat yok. Özün dua etmen, dua etmesen özün Huday bilen doğru olsan, Huday sen bilen doğru olacak. Süleyman'a diyeyim men bilen doğru olsun. Ben de senin bilen necere boluşum yani on bilen bolarım diye. Bir vakit Hazreti İbrahim İştiyeniz hemişe mihmansız nahar yemeyen peygamber. Mihman gelmedi, eline zat alıp uğradı. Bir çadır vardı. Taşından kıyırdı, bir mihman alacak yok mu deyip özünde mihman bolan bolup şu elindeki zatını şöyle iyidirecek bir yerine. O zaman gitti. Gidenine ondan sorattır diye şu bir esel bilen süt tapılmaz mı öğünüze? Ekiden zatı esel bilen süt bolmadı. O da deyiptir, tapılmaması bolmaz deyiptir o. O zaman hiç de adam yok diye evin içinden. Bir iki tiket daş aldı şöyle vurdu diye. O daş iki bölündü. Bir kaptalında esel, bir kaptalında süt çıktı. İbrahim Peygamber heyran kaldı. Men Halilullah, Hudayın doğası diye bana. Huday dedi, sen beni doğasım deyip necere yukarı derece verdim diyen. Bana şücre dereceni veren o. Bana necere bir dereceni verip duran. Onda ya Halili, kânelena kunna lehu. O bizinki oldu, bize monki. Kader giyicede Hudayı sen özün kedi biliyen. Yani Huday Tebarek ve Teala'nın rızayetini tapsan, Huday Tebarek ve Teala da nem oluyor? Yöne fikre beslegiz var. Kader giyicede bir giyicede kaderden bolu bilmeyen. Şu vakitten birbirin kaderini bilme, birbirine sila, ihtiram, bir fikrinde caylaştırmalı, şu giyicede zamanın hem, perişten hem, şu giyiceden erzişinin hem sen neme, yani kaydışımız yani her giyeceğini kadar bil, her giyeceğini kadar bilmeli, ta kadar giyeceğinin hem kadrını biler yani, her kişini kadar bil. Min kulli emr, hemme işlen var. Keşaberz bol, Huday bilen bolsan sana ne hemşetçe, rızkına bereket. Tacir bol, o feydalı zatlara seni muvaffak edecek. Mesul bol, işlerini ilham edecek, rüştünü ilham edecek. Ranında bol, Huday Tebarek ve Teala seni hatarattan saklayacak. Pezeşik bol, Huday bilen bol, kadir giyicede, beyleki giyicilerde de şu kadir giyeceğini Hudayı bol, teşkisini doğru edecek Huday Tebarek ve Teala. Mudam aklını doğru işletecek. Pes her bir zatta bolsanım, Huday Teala bilen bolsan, Huday senin kaptığında, selamun hiye, hatta matla'il fecr. Dana çelde de şu kadir giyicesi, salamatlık, periştele sana salam verecek. O giyece bir afat, biderek, zatlı bilen ölmek bolacak değil, yıldırım bilen. İnsan hemişe afet bezir. Sen zattan ortadan merizliğe ölüyor gidiyor. Şol giyece sana bir ulakan bir salamatlık Huday Teala'nın tarafından bolacak. Biz ruh alamının mıdam pencesinde biz. Yani cism alemi mıdam kudretin eteğinde. Bizim üstümüzde ruh tesellutu var, musallat. Biz öz ihtiyarımızda da birden oraya bir derdi tamamlı hiç sebebini bilmeye. Bizim etrafımızda ken gurrunla var. Hatta o gecede salam, perişteler, yani şeytanlar bağlanacak. Negun bahtinin, bedbahtlığın birinci serşinas mahluğu şeytan. Hatta şunu da Huday Tebarek ve Teala
bağlayacak. Her lehze gün batandan daň atınça her lehzesi 1000 aydan gowy. Emma beýleki wagtlarda farzyň okuyjak bolsaň giýjäň 3den evvelki 3den birinde okuysaň sowap diýerler. Täheccüd okuyjak bolsaň giýjäniň ahyrky 3den birinde täheccüd etseň sowap bar, haýr dua etseň sowap bar. Weli o giýjede o formdan